Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda waqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede aşýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow Daşoğlu welaýatyna iş saparyna bolmagyň şähertlerini welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna alınıp barýan işler bilen tanışdy. Şäher bilen Mehriban arkadagymyz Daşoğlu welaýatynyň Niýazowadyna etrabynyň Bostan Daýhan birleşiginiň ekrançylyk meýdanyna geldi. Bu yerde hormatly prezidentimiz meclisiň başlygy, ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmatarlary, ýurdumyzyň harby we hukuk goragy idaralarynyň ýol başlary, Daşoğlu welaýatynyň häkimi we köpçüliklerin habar rejistrleriň wekilleri garşyladylar. Ýurdumyzda beýlik urlar bilen bir hatarda owagçylygynyň ösürilmegine, o wilayat üçin derur bolan durmuş mümkinçilikleriniň döredilmegine möhüm ähmiýet berýän hormatly prezidentimiz bu işleriň mundan meýlekde kämilleşdirilmeginiň wajypdygyny aýdyp, bu meselelerin iýligderli gözükçülükde saklanmalygyna üns çekdi. Soňra Mehriban arkadagymyz buyurdy, gallaçy kärenneçi Amanyýaz Berdiýew bilen söhbetdeş boldy. Assalamu alaykum, hormatly arkadagymyz. Hormatly arkadag prezidentimiz, hoş geldiňiz. Çağ adamy gutly märak bolsun. Hormatly prezidentimiz. Hormatly arkadagymyz. Men Saparmurat Niýazowadyna etrabyň Bostan Daýhan birleşiginiň kärenneçi Amanyýaz Berdiýew. Hormatly arkadagymyz, siziň şu gün welaýatymyza gelip, owa zähmetkeşleri bilen duşmaňyz bizi begenlerýär. Hormatly arkadagymyz, şu gün meniň durmuşymda ýatdan çykmajak gülleriň biri bolar. Ediýär arkadagymyz, biz daýhalar üçin edýän aladalaryňyza welaýatymyzyň kärenneçileriniň adyna köp alkyşlarymyzy aýdýar. Söhbetde şuň başyna gallaçy Daýhan maşgara agdalary bilen 21 hektar ýerde bugdoýyň hasylly görünüşini ösürip ýetişdirendigini, Daýhan ihlasy döwlet tarapyndan berilýän gollawyň utgoşmagy bilen bol hasyl ösürip ýetişdirendigini aýtdy. Gallaçy kärenneçiniň habar berýäli, ol bu meýdandan meýilnama boýunça 37,8 tonna bugdoý tapşyrmaly. Ýöne bol hasyl ösürip ýetişdiren Daýhan kärenne ýerinden 84 tonna ak bugdoý almagy meýilleşdirilýär. Bu bolsa her hektardan alınýan hasylyň 40 sentler boljakdygyny aňladýar. Kärenneçi Daýhanyň gurrun bermegine görä, ol ykbalyny Daýhançyga baglap, topragy ihlasyn gaýgyrman döwlet tapan Daýhanlar maşgalasyndan. Şeýlekem ol ýerden bol hasyl öýündirmek, dürejikli zähmet çekmek ugruna döwlet tarapyndan ähli zerur kömek golluglaryň berilýän üçin Mehriban arkadagymyza ähli kärenneçleriň adyndan hoşarlyk sözlerini aýtdy. Hormatly prezidentimiz topragy ihlasy çäksiz bolan kärenneçleriň öýündirjikli zähmetiniň ýurdumyzda azyk bolşulygynyň üpsün edilmeginde, taçaklarymyzyň artgal bereketiniň artmagyna wajypdygyny belläp, döwletimiz tarapyndan öýünüm öýündirjilere mundan meýlekde gollug beriljekdigini aýtdy. Mehriban arkadagymyz halal zähmet çekýän, topragy Daýhan ihhlasyny, söýgüsini siňdirýän adamlaryň döwlet tapýanlygyny, ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň berkemegine münasip goşunt goşýanlygyny kanatlanma bilen belledi. Owagçylykçylaryň öýündirjikli zähmeti ýurdumyzda azyk bolşugyny üçin etmek bilen bir hatarda puwdugyň ykdysat taýdan kuwatlanmagyny, onuň eksport mümkinçilikleriniň iýligderli ýokarlandyrylmagyny şertlendirýär. Mehriban arkadagymyz kärenneçiniň maşgala ýagdaýy, hojalygyny alyp barýan işlerle namgyzyklandy. Gallaçy Daýhan özüniň döwleti maşgalasynyň bardygyny, kärenneçilik bilen bir hatarda hojalygyny dowar saklap, onuň bol öýünüm alýanyny gurrun berdi. Mehriban arkadagymyz paýgasy pederlerimiziň ekrançylygyň, mallarçylygyň oňun ýerlerini berkarar edenliklerini aýdyp, bu ugurda baý tejribe toplandyklaryny, olar barada paýgasy jümleleri döredenliklerini aňladýan misallar getirdi. Yiğit oňorda gallakmel, ýa-da goýun bakmaly. Däne-de malamak ya. Kärenneçi Daýhan ýeşetli durmuşda ýaşamak ugruna ähli mümkinçilikleriň bardygyny aýdyp, munyň üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirdi. Şeýlekem Daýhan zerur bolan ýer, suw, ýokary hili tohum, dökün bilen üpçünçiligiň ýokary derejede ýoly goýulanyny uwunç bilen aýtdy. Hormatly prezidentimiz tapşyrylan hasyl üçin hasaplaşygyň geçirçi, bugdoýdan boşan meýdanlarda geçirilmeli işler, tamany ýygnamagyň bähwetli taraplar bilen gyzyklandy. Kärenneçi Daýhan hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirilýändigini, hasyl ýygnap bolandan soň bir ýerlere mäş çekjekdigini, onuň her hektaryndan 20 sentler hasyl aljakdygyny gurrun berdi. Şeýlekem ol etrabyň mallarçylyk toplumy bilen şertname baglaşyp, tamany olary tapşyrýanyny gurrun berdi. Soňra gallaçy kärenneçi Mehriban arkadagymyzdan gallar ogna ak bata bermegini haýyş etdi.
Hormatly arkadaşymyz, şu ajaýyp pursatda käreni yerimizde ösürilip yetişdirilen galla hasylyna bismillah etip bermeňizi sizden ulu hormat bilen haýyşdy edýär. Arkadaş prezidentimiz. Ýaşyňyz uzun bolsun, janyňyz sag bolsun. İlli urt bähbetli hemme işleriňiz rewaç bolsun edýär arkadaşymyz. Ya Bismillah. Mehriban arkadağımız Käreneçiň gallar oguna ak pata berip, oňa bol hasyl almagyny arzu etdi. Soňra hormatly prezidentimiz Käreneçiniň ekin meýdanlaryna gallar oguna girişmäge taýýar duran kombaýnçylaryň ýanyna bardy. Hormatly prezidentimiz bir ýerde kombaýnçy bilen söhbetdeş boldy. Assalamu alaykum, hormatly prezidentimiz. Şag adamyňyz gutly bolsun, gahrman arkadaşymyz. Men Daşoz welaýatynyň Owa hojalyk öňçilik birleşiginiň mexanizatory Orun Baýgaýepow. Hormatly arkadaşymyz, sizin biz Owa hojalykçylar bilen duşmaňyz bizi has begendirdi. Sizin alyp beren döwrewat tehnikalaryňyz zahmet çekmek üçin ähli amatyklar döredilen. Meniň özümem şu klas kombaýny erketip buğday ýaragına gatnaşýaryn. Hormatly arkadaşymyz, biz kombaýnçylar hem sizin döredip beren şertlerinize jogap edip ýetişdirilen bol galla hasylyny ýetkisiz ýanap döwlet harmanyna tapşyrmak üçin zahmet çekeriz. Hormatly prezidentimiz, sizin janyňyz sag bolsun. Ähli işleriniz rewaç bolsun. Köp sag bolun. Soňra hormatly prezidentimiz kuwatly dänerji kombaýna minni. Biraz wagtdan mehriban arkadaşymyz kuwatly tehnikany herekete girdip buğday ýaragına başlady. Bu görnüşler mehriban arkadaşymyzyň dürli hünärleri ufatlyk bilen ele alýanynyň, ýylçynda togapy iş gataplanýan buğday ýaragyny amala aşyryp, gürüllü bolýanynyň nowatdaky tutnamasyny urly. Ýurdumyzda oýsanagy toplumynyň maddi injamyň bilýadynyň puturandyrylmagy, hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen amala aşyryp owa gyjylygyny özgertmegiň esasy ugurlarynyň biridir. Şonuň netijesinde buğdagyň tehnik bilýadyny meşhur daşa ýurt öňü mühendisleriniň klas John Deere kombaýnlarynyň we beýlekleriň iň täze we ýokary öňüjlikli döwrewat tehnikalar hemde injamlar tutýar. Ýokary öňüjlikli häzirki zaman klas kombaýnlary buğday ýyrylan meýdanynyň tamanyny bir doluga dip üşürip gidýär. Munyň özi taman ýygnamakda da amatyklary üpsün edýär. Şeýlekem urum geçirilen meýdanlaryň arasylygy DNA'nyň ýetkisiz ýygnalýanyny we tehnikalaryň ýerli toprak gowa şertlerine alaýyk gelýänligini äşgär edýär. Soňra bereketli buğday meýdanyna duran beýlik kombaýnçylar tehnikalary herekete girdiler. Ýokary öňüjlikli tehnikalaryň birleşen tagallasy bilen hasyl ýygnalýan meýdanlaryň mütşürleri artyp başlady. Bu işte mehriban arkadaşymyz sogap işe görüldi boldy. Owa gyjylyk önümlerini öňüjleriň döwlet tarapyndan toplumlaryň gollanmagy netijesinde ýurdumyzda ilaty özümizi öndürilýän önümler bilen üpsün etmek boýunça maksatnamalar üstünlikli durumça geçirilýär. Sebäptiň tebigy howa şertlerine laýyklykda ekin meýdanlarynyň we suwdan rejeli peýdalanmagyň, ýürüti tehnikalary netijeli ulanmagyň, ýöňdebarjy agrotehnik suwlardan peýdalanmagyň hasabyna gadanlýar. O vilatynyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň iýdigderli gowrandyrylmagy owa gyjylygyň ösmegine oňyň täsirini getirýär. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde owa gyjylykçylaryň ygtyýaryna täze gelip gowşan tehnikalar synlady. Olaryň hataryna Germaniýanyň klas kompaniýasynyň gowaçy we buğday ekçi tehnikalary, olara degişli enjamlar bar. Döwlet başlanmada bu tehnikalaryň öňüjlik mümkinçiliklerine gyzyklandy. Soňra hormatly prezidentimiz gowaçy ekçi tehnika bilip, onuň häsiýetli aýry tehnikalary bilen tanışdy. Bilinçýäli 8 hatarly gowaçy ekçi tehnika, gowaçy togumly ekmek bilen olary dökünlemek işini bir wagda ýerine ýetirmäge okypdyr. Şeýlekem Amerikanyň John Deere kompaniýasynyň ekçi tehnikasy gowaçanyň çigidini ýürüti düzülen maksatnama esasyna sanap ekýär. Bu bolsa gowaçy ösürip ýetişdirmekde amatly şertleri üpsün edýär. Ýagny degişli maksatnama esasyna ekiş geçirilenne güýgüç kazanılan portaty gowaçylary ýekelemek işini aradan aýrýar. Munyň özi ösüşi şartlandyrmak bilen bir katarda iýdek üçin edilýän çykdagyny we sarp edilýän wagty tygşytlamaga da mümkinçilik berýär.
Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde gurnalan sergi bilen tanışdy. Onu goğuçy we buğday ekinleriniň tohumlarynyň dürli görnüşleri, şeýle hem täze hasalyň uňundan taýýarlanan çörek we çörek öňümleri görkezildi. Hormatly prezidentimiz bir ýerde şu ýylyň buğday hasalynyň taýýarlanan uňuny synlap, onuň hili, ýokumlylyk derejesine bilen gyzyklandy. Bu görnüşler ýurdumyzda bereket bolçularynyň dürüdlýänligini äşkar edýär. Mehriban arkadağımız bir ýerde owagyjylarynyň mögümlüğin işleri var adyp, onuň her bir portadynyň öýe wagtyna geçirilmeginiň mögümdigini bellädi. Hormatly prezidentimiz bu wagtda esetde ekişi beset diýen halk nakylynyň manysynyň esetdiň iýul aýdygyny, arlyk ekinleriň iýul aýyna çenli ekilmeligini, bolmasa onuň hasyry durup ýetişmeýänligini aňladýanyny barada gurrun berdi. Şeýlekem mehriban arkadağımız uzul ýigidi orok garadyr diýen naklyňam bolanlygyny aýdyp, häzirki wagtda ýurdumyzda gallar onu ulanlayan ýokary öňlüjilikli klas we John Deere kombaynlaryna mehanizatorlar üçin döredilen rahatlyk, üpçünçilik, teňkanyň buğdoýy urup, dänäni arasalap, tamany ýerde hatarlap gidip barşy, iş öňlüjiligi, awtolary guýulýan ak buğdoýyň bereketli hasyly ýüreklerde şatlyk, guwanç, buýsynç döredýänligini aýratyn belledi. Şonuň ýaly hormatly prezidentimiz paýgasy pederlerimiň buğdoýy ösürip ýetişdirmekde baý tejribe toplap, bol hasyl alanlyklaryny, şonuň bilen baglykda halkymyzyň ýeriň görki galladyr, adam görki ellidir nakyllary döretmeginiň buğdoýy uly sarpa goýulýanyny, onuň mukaddeslik derejesine göterilenligini aňladýanyny gurrun berdi. Çünki buğdoý bagyt, ýaşaýyş, galla watanyň genji hazynasy, galla halkyň baýlygy diýip mehriban arkadağymyz aýtdy. We ak buğdoýyň türkmen tekrarlarynyň ýaraşygydygyny, gallanyň halkymyzyň baş baýlygydygyny, bolçuluk bolsa saglygyň hem agzybirligiň hem bolýanyny belledi. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde dürli milli tagamlar taýýarlayan gelin gyzlaryň ýanyna geldi. Toy bayramlarda köpçüliklerin taýýarlanýan nygmatlar ýokumlylygy bilen tapagdanyp, ular köpçüliklerin çäreleriň, toy deserhanlarynyň biregi bolup durýar. Daşoğuz şekerindäki Owagyjylyk institutunyň mugallimleri hemde talipleri boş wagtlary käreneçi daýhanlaryň arasynda gelip, olaryň armasyny ýitirip durýarlar. Gelin gyzlar täze hasalyň uňundan taýýarlanan pişmeleri, gyzgyn çöregi, dawara gatnaşlary hödüretdiler. Hormatly prezidentimiz olar bilen söhbetdeş bolup, talipleriň okulary, taýlap bilen nälerler bilen gyzyklandy. Talipler we mugallim taýlap bilen nälerleri ele almak, öwrüdilýän sapaklary özleşdirmek ugruna ähli zerur şertleriň döredilen üçin mehriban arkadağymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Hormatly prezidentimiz asylly işe goşunt goşmagyň ähmiýeti barada aýdyp, bu işleriň nesil terbiýesinde möhüm ugur hasaplanýanyny belledi. Mehriban arkadağymyz halkymyzyň asyrlaryň dowamyna döreden oňyn ýörelgeleriniň häzirki döwürde ösürilmegi ugruna edilýän tagallanyň nesilleriň zähmet söýür, watany wepal bolup ýetişmekleriniň baş şertini emile getirýänini aýtdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz datly tagamlary taýýarlamagyň, tamdyra nan ýapmagyň mukaddis iş hasaplanýanyny bellep, bu wagtda gelin gyzlary möhüm ornuň degişdigini aýtdy. Bu aradaky gurruňy dowam edip, mehriban arkadağymyz saçagyň, tamdyryň mukaddis saýlanyny aýtdy. Düýüňinden dokulan saçak, maşgalanyň günnelik iýjek çöregini ýumşak saklamak bilen bir hatarda, ol dogunluk dostlugyň, adamlaryň arasyndaky hoşnýetli gatnaşyklaryň ölçegi hasaplanýar. Şeýlekem arkadağ prezidentimiz dinanlaryň pişmedir çapady bişirip, toýa eltýän sowgatly saçagyna küýmet diýilýänini aýtdy. Munyň özi pederlemediň döreden nusgalyk ýörelgeleriniň birek-birege hormat goýmagyň, hoşnýetli gatnaşyklaryň nusgalyk mektebi bolup durýar diýip, hormatly prezidentimiz gelin gyzlara bu ýörelgeleri ösürmek ugruna edýän tagallalaryndan kemal tapmaklaryny arzu etdi. Hormatly prezidentimiz gallaçlaryň armasyny ýitirýänlikleri, ýaxşy desurlaryň ösürmegine goşunt goşýanlyklar üçin gelin gyzlara minnetdarlyk bildirip, toy paýy hökümine sowgatlar goşurdy. Şu pursatda bir ýerde guralan şanly wakanyň hormatyna bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe mehriban arkadağymyzyň ýol başlygyna bitirilýän beýik işler belentden wasp edildi. Manfaatly ýollarda bagta ýetilýär, watanymda goşa toýlar tutulýar. Dana arkadağym
bakta yetirýär mekanı taqdimli pirli türkmenin. Dana arkadağın bakta yetirýär mekanı taqdimli pirli türkmenin. Atawabı döwren süren galalar mukaddes vatanda mukaddes bolar. Beyip pirler tahavalar ereller mekanı taqdimli pirli türkmenin. Dana arkadağın bakta yetirýär mekanı taqdimli pirli türkmenin. Soňra mehriban arkadagymyz ýurdumyzyň gülläp etmegi ugruna çekilýän Halal Ähmet üçin minnetdarlyk bildirdi. Göremi. Ne diýsen lan fahman işlem. Kowatly işledýär. Onyan beýenýär. Taýanyň zaktor jelen. Taýan. Soňra hormatly prezidentimiz Halal Ähmet bilen awra ýeti bolan gallaçy käreneçe, kambaýnça minnetdarlyk nişany hökümine towgatlaryny goşurdy. Hormatly prezidentimiz hemmelere üstünlükleri arzu edip, bu ýerden wilayatyň Niýazy Betrawynyň çägine ýerleşýän Altyn Tuğ hususy kärhanasynyň ýaradyşgany toplumna tarap ugrady. Asalamdan hormatly prezidentimiz Altyn Tuğ hususy kärhanasynyň ýaradyşganasyna geldi. Assalamu alaykum gahryman arkadaşlarymyz. Tahawatly daşaw topragyna sagadamyňyz gutly bolsun. Gahryman arkadaşlarymyz, siziň aladagyňyz bilen bir tarap ýurdumyzda telekeçeleri goldamak, olary döwlet tarapyndan himayet etmek boýunça giňerimli işler amala aşyrylýar. Gahryman prezidentimiz, siziň aladagyňyz bilen ýurdumyzda telekeçelere uly giň ýol açyldy hem de mümkinçilik döredildi. Şu döredip beren mümkinçilikleriňizde netijeli peýdalanyp, şu ýylatçanamyzda pomidoryň, bolgar burçunyň we yer tudanasynyň bir näçe sortlary östürilip ýetişdirilýär. Gahryman prezidentimiz şu bagtyar döwürde döredip beren ähli mümkinçilikleriňizde vilayatymyzyň ähli telekeçileriniň adyna alkyş aýdýar. Gahryman arkadaşymyz, siziň janyňyz sag, belent başyňyz aman bolsun. El ýurt tutumly bähbetli işleriňiz rowaçlyklara beslensin. Siziň döredip beren şeýle mümkinçilikleriňizden peýdalanyp ulanşa goý berilen ýylatçanamyza tanışmaklığına uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz kärhananyň ýol başlygynyň alyp barýan işleri, ýylatçananyň ýagdaýy, ýaşaýyş we iş şertleri, işgärlere döredilýän mümkinçilikler ýetişdirilen hatyryň derejesi bilen gyzyklandy. Bilen şeýle bir ýylatçana 2019-njy ýylyň sentýabr aýyna ulanmaga berildi. Ýylatçanada göýök bakça ekinleriniň dürli görnüşleri ýetişdirilýär. Bir ýerde pomidoryň, balgar burçunyň we yer tuğdananyň dürli görnüşleri ösürilip ýetişdirilýär. Hususy kärhananyň ýol başly ýylatçananyň işiniň awtomatlaşdyrylan usuly alınıp barýanyny, ýylda 2500 tonna pomidoryň, 20 tonna yer tuğdananyň, 4 tonna bolsa balgar burçunyň ösürilip ýetişdirilýäni aýtdy. Ýylatçanada häzirki wagtda 120 tane işgär dähmet çekýär. Hormatly prezidentimiz ahlasly Ähmetiň aýratyn Ähmete eýdigini, onuň höýdüriniň lezzetlidigini belläp, bu atyrly işe ak ýürekden çemeleşmegiň her bir ojagyň arskal bereketiniň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň kepildigini aýtdy. Döwlet başlarymyz bereketli topraga tutan ýerli Ähmetini we ihlasyn siňdirýän insanyň arskal we bereket tapýanyny, bir karar watanymyzyň awadançylygynyň binýadyny berkitmäge münasip goşunt goşýanyny belledi. Döwletimiz mundan meýlägem daýhanlaryň öňüňçilikli ähmet çekmegi, olaryň durmuş üçin üçin ähli şertler döreler diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz ýylatçanada ýetişdirilen pomidoryň bereketli hatyryna ýokary baha berdi. Bire ýygynanlar bereketli hatyrlan dadyp gördüler. Hormatly prezidentimiz ýetişdirilen hasyl önümlerini eksport etmegiň mümkinçiliklerini öwrenmegi tapşyrdy. Hemde kärhananyň ýol başlygyna şunun bilen bagly döwlet tarapyndan daşary wagdarlarda öz önümlerimizi ýerlemekler üçin hususy telekeçilerimize elimdama golluglaryň berilejekdigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz telekeçiniň geljeki meýilnamalar bilen gyzyklandy. Şunu hususy kärhananyň ýol başly ýylatçanada banan ekmegiň meýilleşdirilýändigini aýtdy. Döwlet başlarymyza şu pugdokda işleýänler üçin sitrus önümlerini ýetişdirmegiň ugurlaryny öwrenmegiň maksady laýyk boljakdygyny belledi. Şunu hormatly prezidentimiz bananyň peýdasy barada bellep, şunun bilen bir hatarda ananas hem ýetişdirmegiň peýdaly boljakdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz hususiyetçiniň ekrançykda ulanýan usullary, onuň üçinçilik derejesi bilen gyzyklandy. Bellençiyali bir ýerde ösürilip ýetişdirilen ekinleriň togumy iň hasylly hemde häzirki zaman almy esasyna daşary ýurtlarda taýýarlanan görnüşler bolup durýar. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň altyn gazynasy hasaplanýan telekeçiler tarapyndan ähli urlar boýunça işiňlik görkezilýänini belledi.
Döwlet başlarmada telekeçiligiň mundan meýlekde ösürilmegi, işgülleriň häzirki zaman ilminiň gazananlary we dünýäniň özün tejribesini öwrenmekler üçin zerur şertleriň düredilmeligini aýtdy we bu babatda degişi ýolbaşçylara anyk taşyklar berdi. Bu ugur boýunça dünýäniň özün ýurtlarynyň ugurdaş tüzümleri bilen giňden tejribe alşmak, almaň öňdewarjy gazananlaryny öwrenmek meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir. Şonlukda öwrençige häzirki zaman tehnologiýalaryny, täsir usullary, aýratynda sany ulgamy ornaşdyrmak meselelerine hemme taraplaryň esasy çemeleşilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Munyň özi ähli puwdoklaryň almy esasy ösürilmegine, owagjylaryň suwarşylgyny netijelik usullaryň işleňleşdirilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Yergeline aýtsak, Hyzbutçy Garabaýewiň ýyladyşgany toplumynyň çägine balgar burçunyň hemde ýer tuğdunanyň bol hasylynyň ösürilip ýetişdirilýänini bellemeli. Ahlasy ähmiýetiň netijesini bir ýerde ösürilip ýetişdirilýän ekinler häzirki döwürde hasyla durdy. Ýyladyşganyda ýönüjlükli ähmiýet çekýän daýhanlar asylly işleri bilen ýurdumyzda göw ekinleriň bolşunyň döredilmegine munasyp goşuntylaryny goşýarlar. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna başlanan beýik tutumlaryň rywaj alýanyny alamatlandyrýar. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde göýük bakça ekinleriniň hasyllarynyň ýerleşdirilen sergisi bilen tanışdy. Mälim bolşýaly hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly köpçülük eserini ýurdumyzyň baý tebigatynyň öňümleriniň peýdaly aýratynlyklary dermanlyk ulanyş hakynda giňişleýin beýan edilýär. Döwlet başlarymyz göýük bakça öňümleriniň adam talygyna peýdasy barada bellep, turup öňümniň hasam degişli ýokumly serişlere baýdygyny we adam bedenine onuň ýetirýän peýdasynyň uludygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz serginiň dowamyna ýyladyşganyda ösürilip ýetişdirilen ýer tuğduny bilen tanışdy we bu öňümiň iki aýratynlyklary bilen gyzyklandy. Bu ýere ýygnananlar ýyladyşgany toplumyna ösürilip ýetişdirilen ýer tuğdunynyň bereketli hasylynyň dadyp gördüler. Ýeri ýarymyzda häzirki wagtda ekrançylarymyz, daýhanlarymyz tarapyndan meýweli baglaryň, göýük bakça ekinleriniň bol hasyl ýetişdirilýär. Şunun bilen baglykda bir öňümleri diňe bir ter görünüşinde ulanmak bilen çäklenmän, eýsem olary gaýtadan işlemek we uzak möhletlerini saklamak ören derwaýs meseleleriň biridir. Şu maksat bilen ýurdumyzyň ähli künjeklerini sowatjy enjamlar bilen üpsün edilen ammarlar iýdigderli gurulýar. Ýurdumyzyň azyk bolşunyň döredilmegine telekeçiler öz munasyp goşuntylaryny goşýarlar. Olar ýokary tehnologiýaly döwrewap öňümçük toplumlaryny ýyladyşganlaryny gurýarlar. Gaýtadan işleýän senagatyň täze düzümlerini öňümçüge ornaşdyrýarlar. Hormatly prezidentimiz daýhanlaryň zerur dökünleri bilen iýdigderli üpsün edilip durulmagynyň geljekki bol hasyl almagy şertlendirýänligini, şeýlekem etraplarda ýetişdirilýän bol hasyllar saklamak üçin sowatjylaryň ýene de gurulmagynyň zerurdygyny belledi. Hemde degişi ýolbaşçylara bu babatda bir näçe taşyklar berdi. Döwlet başlarymyz owagjylyk puwdogynyň düşügüntiliginiň hassa ýokarlandyrylmagyna hemde teň taýdan enjamlaşdyrylmagyna, gaýtadan işleýän düzümleriň döwrewaplaşdyrylmagyna, ýokary hilli owagjylyk öňümleriniň mukdarynyň artdyrylmagyna gönükdirilen toplumlaryň çäreleriň kabul edilmeginiň bäsleşigi ukuyply owagjylyk puwdogyny kemale getirmegiň zerur şert bolup durýanlygyny hemişe belleýär. Ekologiýa taýdan arasy öňümçügiň artdyrylmagy halkymyzyň saçaklaryna ýylyň ähli pasyna ýokumly göýük bakça öňümlerini ýetişdirmekden ibaretdir. Owa milli maksatnamasynyň üstünlükli durumça geçirilmegem munyň aýdyň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimiz Altyn Tuğ hususy kärhanasynyň ýol başlygyna we onuň maşgala agdalaryna özüniň sowgatlaryny goşurdy. Hemde alyp barýan atyldy işine ýene de bir ýola üstünlükleri arzu etdi. Edýän işine çoňur minnetdarlygymy bilýän. Ol işe bundan beýlekem. Ol üçün tüýse arzu edýän. Tamam işte. Arkada prezidentimiz size yani telekeçilerin adından, yolbaşılarının adından alkış aýdýar. Janyňyz sag, belet başyňyz aman bolsun. Bir ýurtda bitli işleriniz rawaçlyklara betlendir. Arkada prezidentimiz. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmen Owagjylyk institutynyň rektoryna ýüzlenip, ýokary okuw mekdebine taliplere berilýän bilimiň tejribe bilen utgaşdyrylmalygyny aýtdy. Ýaşlaryň häzirki zaman tehnologiýalaryny öwrenmekleriniň hemde häzirki wagtda owagjylygyny sanly ulgama geçirmegiň puwdokdaky alınıp barýan işleriň ýokary derejesini üpsün etjekdigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz bu babatda degişi görkezmeler berip, ýokary okuw mekdebiniň talipleriniň ekin meýdanlaryna iýdigderli bolmalyklaryny we daýhanlaryň armasyny ýetirip durmalyklaryny aýtdy.
Soňra hormatly prezidentimiz hemmelere üstünlükleri arzu edip bir yerden uğradı. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe hormatly prezidentimiň paratatly başçylygyny ýurdumyza alyp barýan döwlet siýasatynyň netijesinde diýarymyň beýleki ulamlary bilen barhatarda dokme senatyna da uly üstüşler gadanlýar. Pudoň kärhanalaryna iň kämil dokme enjamlarynyň innowasion tehnologiýasynyň ornaşdyrylmagy, döwrüň ösen talaplaryna laýyk gelýän täze önümçilik ýetgalarynyň gurulyp işe girdilmegi, dokme senatynyň kuwatlanmagyna, ykdysady mümkinçilikleriniň iýdigleri artyrylmagyna itergi berýär. Dördüleyen giň mümkinçilikleriniň netijesinde zähmet üstünliklerini besenýän döwrübap dokme kärhanalarynyň biri Türkmenistanyň dokme senaty ministriniň Türkmenawat paýta ýerji kärhanasydyr. Kärhanada Türkmenistan betaraplyň mekaniýalynyň geçen hasabat döwrüne 3592 tonna naqpaxta ýüplügi öňürilip, ýokary netijeler gazanylyp. Ýylyň başyndan beri kärhanada 37 milyon 525 000 manatlyk iş ýerine ýetirilip, bellenlen meýnama 115 000 13 götürme deň bolup. Zamanamyzyň iň kämil dokme enjamlary bilen enjamlaşdyrylan Türkmenawat paýta ýerji kärhanasynyň önümleri ýurdumyň içerki bazary bilen bir hatarda daşar döwletleri de bökdürsiz eksport edilýär. Umuman değişi döwürde içerki bazary hasaba alanmyzy 37 milyon 98 000 manatlyk 3571 tonna naq ýüplük sarp ejelere uğradylyp. İşleri barha ilerleyen bu önümçilik kärhanasyny esasan naq ýüplükliň 20lik, 27lik, 34lik belgili görnüşleri öňürilýär. Welaýatyň paýtarasalaýjy kärhanalaryna gaýtadan işlenen goçy hasyly önümçiliň ýoly goýulmagyna zerur bolan çyýmal bolup hyzmat edýär. Dokma kärhanasyna ýokary ýyly naq ýüplük öňürmek ugruna agzy bir işçi hünärmenliň alyp barýan ihlasly zähmeti ýerine düşýär. Bu ýerde öňürilen önümliň hil derejesine aýratyn ähmiýet berilip, berk gödökçilikde saklanylýar. Kämil enjamlary daýanýan döwrüwa barlahany önümiň hilini çalt we takyk kesgitlemäge mümkinçilik berýär. Kärhanaň agzy bir işgärleri pudogy ösüşiniň täze benetliklerine çykaran hormatly prezidentimize alkyş we hoşallyklaryny aýdýarlar. Ýurdumyzda berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe telekeçilik ulgamy milli ykdysadyň möhüm bölegine urulyp. Soňky ýyllarda bu ulgamyň barha işleňleşme netijesinde täze iş ornlary köpelip, bäsişi okypy önümliň öňürüşi barha artýar. Döwlet başçymyzyň güneşi diýarymyzda telekeçiligi ösürmek hakyna kabul edýän il ýurt bähwetli kararlary Ahal welaýatynyň telekeçileriniň höwesli işläp köp mukdarda ýokary hili önümleri öňürmek barada höweslerini has belende götürýär. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda telekeçiligiň bünýadyny berkitmek hem ony mundan belägem has netijeli ösürmek barada edýän taýlary Ahal welaýatyna da bu il ýurt bähwetli işiň has netijeli ýol goýulmagyna uly himayet berýär. Şoň netijesinde häzirki wagtda welaýatda telekeçilikle meşgul bolýan adamlaryň sany barha artýar. Ahal welaýatynyň Änew şäherindäki Bars hususy kärhanasy soňky ýyllarda öňürýän önümleriniň ýokary hilligi bilen ila tarapynda giňden tanalýar. Dünýäniň ösen ýurtlarynyň iň kämil tehnologik enjamlary oturdulan bu kärhanada ilatyň köp islebilýän konditor önümleriniň birnäçe görnüşleri öňürilýär. Bu ýerde önümçilik bölümleriniň 5-si, ýagny taýýarlaýjy, garajy, bişiriji, soňgudyjy hemem gaplayjy bölümler bolup, olarda ähli önümçilik işleri awtomatik usulda dolandyrylýar. Kärhanada ilatyň köp islebilýän önümleriniň biri bolan şokoladyň hemem oň ergün görnüşleriniň birnäçesi öňürilýär. Bu ýerde öňürilýän ýokary hili önümler şertnamalar esasyna ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäherine hemem welaýatlary urdurýar. Kärhanada öňürilýän ýokary hili önümleriň il günümiziň toý saçaklaryny bezäp durmagy, bu önümleri öňürýän işi hünärmenliň ahlaklarynyň zähmetleriniň kimsiz ýerine düşýäniniň aýdyn şaýat bolýar. Häzirki wagtda kärhanada işler çarşyk esasyna alınıp barlýar. İşleri barha ilerleýän bu kärhanada geljekde ila tarapyndan has köp islebilýän konditor önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýola goýmagy göz tutulýar. Hormatly prezidentimiň özleri hakda edýän beýmeşhur aradarynyň ruhunyň kärhananyň azy bir hem zähmetli işgärleriniň çekýän zähmetleri, olaň Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýasyna öz öňlerine goýan asyrly maksatlarynyň murat tapşyklaryna bolan anamy potolanýar. Häzirki günlerde Türkmenistan ruh bilenligiň we sagdynlygyň ýurdatly milli universitetiň şäherlerini giň ýerinde ýaňlanýan sport bäsişleri işiň häsiýeti bilen tapawlanýar. Ýaşlaryň her biri taliplan kämilleşýän görkezýär. Milli Universitetiň şäherlerine voleybol boýunça tamamlanan ýaş üstünliklere besenli. Ýaş talipleriň her biriniň bu urdaky üstünlikleriniň ýokardygyny görkezdi. Çekilişlik häsiýet her bir duşukda aýdyn duýuldy.
Bu ýagda ýurdumyzda Mehriban akademimizin ýol başlygyna sport ulgamyna anyp barlayan äger türlü işleriň netijesidir. Geçirilen ýaşyň netijesi boýunça Türkmen Döwlet Mali Institutunyň, Magtumuladan Aky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyň toporlary degişlikde 1-nji, 2-nji, 3-nji ornlara munasip boldular. Hormat prezidentimiz sportun parakatçılık dörücülük uğruna ayratin Ahmet berýär. Hemde Türkmenistanyň halkara sport hyzmatdaşlygynyň merkezine öwrülmegine giň ýol açýar. Bu bolsa özüniň aýdyň netijesini berýär. Döwlet Mehmet Adadadyň Aky Türkmen milli dünýä dilleri bilen Türkmen Döwlet Mali Institutlarynyň arasyna geçirilen ýollaşyk duşugam dürli ýaşlaryň üstüne ýetirdi. Voleybol sport boýunça geçirilen duşukda oň atnaşan toporlar özleriniň ezberliklerini görkezdiler. Bugün Türkmenistana sport bilen meşgullanýanlaryň sany has artdy we oň jemgyýetdäki ähmeti we wajipligi ýokarlandy. Diňe bir turgundaryň gatnaşmaklaryna ýaşlar geçirmek arkaly, eýsem sadyň durmuş ýörelgelerini erýänleriň ählerini çekmek bilen köpçülikliň şäherlere geçirmek arkaly bu oň gün ýörelgäni dowam etmek wajypdygyny arkada prezidentimiz hemişe belleýär. Çünkü sport bilen ýygyda meşgullanmak diňe bir adamyň beden saglygyna däl, eýsem ruhanyň bolmagyna, şeýle-de oň dörüjülük işine oňyn täsir edýär. Türkmenistan Sport we Ýaşlar Teatraty, Bilim Ministrliginiň, Milli Talipler Sport Federasiýasynyň, Ýaşlar Guramasynyň birlikde uramaklaryna Merhara döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň talipleri atly Türkmen milli guraşy boýunça ýarş geçirildi. Oňa ýokary okul mekdepleriniň talip toporlarynyň ençemesi işçen gatnaşdylar. Geçirilen ýaşyň netijesi boýunça Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport, Telekommunikasiýalar we Informatika institutlarynyň, Magtumuladan Aky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň toporlary degişlikde 1-nji, 2-nji, 3-nji ornlary eýlemek başardylar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň vilayatyna we paýtaxt Maşgabatda 16-njy iýunda saat 20-den 17-nji iýunda saat 20-ne boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanşaryň. Balkan ulaýatyna adkem burtuqa olup Demiral hukumatynyň teýskunty 94 metr käýerlerini 16 metr şeýletýän şemal usaryp, howa gecesine 21-26 gradus maýl gündüzine 36-41 gradus ysy, kenar taraplaryna 29-34 gradus maýl bolar. Ahal ulaýatyna adkem burtuqa olup gündüzine teýskunty 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 22-27 gradus maýl gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna adkem burtuqa Demiral gündüzine teýskunty 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 21-26 gradus maýl gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Lewak welaýatyna adkem burtuqa Demiral gündüzine teýskunty 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 20-25 gradus maýl gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Daşow welaýatynyň Kapaýan burtuqa Demiral gündüzine teýskunty 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 20-25 gradus gündüzine 30-35 gradus maýl bolar. Paýtaxt Maşgabatda adkem burtuqa gündüzine teýskunty 10-12 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 24-26 gradus maýl gündüzine 35-37 gradus ysy bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 17-sine magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşarýar. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimize jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne aty watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşere ösenýär. Ähli şunun ödününe bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edilleşer.